Söhletini älimi taçan, parlak ýylda çalymbaş, arkadaş şäheri, arzuwlary amala aşyrýan mekan. Şol şäherdäki ýürütülüşdirilen ikinji orta mektebiniň mugallimi Agay we Ena. İlkinji Zenalar guramasynyň işçi agzaty. Türkmenistanyň Zenalar birleşiginiň merkezi geňeşi we Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna şu ýylyň Zenany bäsleşiginiň jemleýiji tapgary geçirildi. Bu bäsleşikde çağa tirelmekde ihlasy üçin ugurda maňa çykyş etmek meýser etdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynysy döwründe Zenalarymyza, gaýrgellerimize goýulan hormat hasy belense. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen, uly üstünlikleriň, ösüşleriň ýoly bilen bugun öňe barýan idi diýarymyzda Zenalarymyzyň başarnygyna, bagtyar durmuşda ýaşamagyna, ihlasy zähmet çekmegi, milli mirasymyzy gorap saklamagy, münasip nesilleri terbiýelep ýetişdirmekde uly aladalar edilýär. Bugun ata-watanymyzda türkmen Zenalarynyň başarnygyna, goýugyna uly baha berilýär. Zähmetde tapawutlanan Zenalarymyza Zenan kalby ordeniniň gowşurulmagy, köp çağan dünýä indirip terbiýelep ýetişdiren enelerimize Türkmenistanyň ene mähri hormatly adynyň daqylmagy, enelerimiziň muqaddesligi deňelýän pederlerimiziň neslidiňe buýsanlarýar. Şu pursatdan peýdalanyp Pekim Paýhas ummany maqsum uly Praga ýylyna 8-nji mart halkara Zenalar güni bilen ýurdumyzyň ähli Zenalaryny tüýsirenden gutlaýar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynysy döwründe gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyslar nazarlayan tutumlary rowaç bolsun. Ravının Qaraxan owasynyň ýaşaýjy, Ojar babaçy. Men owa hojulugyny ense meýillenleri işläp gelýän. Indi bolsa häzirki döwürde diňçalykda bolmagyna garamazdanam, häziram Daýhan birleşikden ýer alyp, Daýhan hojulugyna kömek berýän. Owamyzda Zenalarymyz bilen birlikde Gülpek burçuny iýdedip, geçen ýyl 2023-nji ýylda biz 270 kilo pilany watan harmany tapşyrdyk. Häzir men diňçalykda bolmagyna garamazdanam Rahmet bilen mesullanýan. Bir de şeýle mümkinçilikleri berýän gahrman arkadagly gahrman herdarymyza minnetdarlygymyzyň buýsançymyzyň çägi ýok. Gahrman arkadagly herdarymyzyň janlary tag, belent başlary aman, il bähbetli, ýurt ähmiýetli alyp barýan işlerinde hemişe rowaçlyklar arzuw edýär. Halkara Zenalar bayramçylygy bilen bütün türkmen halkynyň Zenalaryny, bütün dünýäň Zenalaryny tüýsüremden gutlaýan janlar sag bolsun. Hemişe ýüzlerinden ýylgyryş, mähir hiç açan öçmesin. Bayramyňyz gutly bolsun.